Dostlar bugünem Said etrabynda nesip bolsa oglanlarymyz işe başlady ine şu taýda Moskwa kolhozda Türkiýeden gelen bir dostumyz bar öýüne myhmançylyga Gadam Orak diýip bizi ýakyndan e, izleýän ekeni görýän ekeni biziň hyzmatlarymyzdan peýdalandy e, sag bolsun bize bildiren ynamy üçin bizem oglanlarymyz geldi ine şu wagt işläp başladylar ine görşüňiz ýaly hemme zatlaryny zagotovka edýärler 4 sany umly kamera dostlar bular. 4 sany umly kamera. Özü metalik korpus dostlar. Bir ýylam garantisi bar. Ine şular ýaly ustanowka etdik derezesiniň ağzına. Sagdan, çepden häzir videolarda görersiňiz dostlar nirä goýulany. Şular ýaly öýüniň işlerine de, höwrülerine de goýduk. Daşary ýurtdan görüp bolýar dostlar, sesini eşidip bolýar. Datçik dwijeniýesi bar dostlar, gije gündüz switnoý. 2 megapiksel dostlar. Şular ýaly suwdan, ýagyşdan gorar ýaly özüni gapdalda arka tarapynda kabellerini gorar ýaly zatlaram bar dostlar. Indi şular ýaly görnüş şular ýaly dostlar garaň ekrandan ýaly oňat çotko görünýär. Kime ulanmak istese, goýdurmak istese arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňiz dostlar. Telefona da baglap bermek hyzmatymyz bardyr dostlar. Bahasy 5490 manat dostlar. Şu taýda iletişim nomerlerim, sosial medialar hemmesi bardyr. Meniň nomerlerimiz bar. Türkmen nomeri, türk nomeri. Arkaýyn habarlaşyň.